Assalamu alaikum, gadırlı yurttaşlar. Gadırlı Türkmenistanlılar, mehriban halkımız. Şun 4 yanvar 2021. yıl. Sin etseniz men şun yine de çıkıp başladım assalamu alaikum dip. Köp wagtna yine de men sizi Hızır Kakımrat, ahli Türkmenistanlılara salam var dip çıkış edýär. Näme üçin men bu zatlara geldim da? 2022. ýyl. Täze ýyldyň eteginde 31. dekabr 2021. ýylda köp zatlar oýnaşdyrdy. Bana. İlki çıkış edip başlananda assalamu alaikum dip çıkýardym men. Osoň islam dinine bir zatlar nemetmesin dip, şüphelenmesinler, bilen terrorist etmesinler, ekstremist etmesinler dip her hili zatlardan geçip başgaça siz bilen salamlaşyp başladym. Ýöne näme bolsa da, näme diýsem, biz öz özümizden gaçyp bilmeýiz. Biz öz türkmenligimizden gaçyp bilmeýiz. Türkmenistanlılarımızdan gaçyp bilmeýiz. Biz insan bolup dolupdyrys. Biz gorkmaly däl işsin. Şoň üçin men köp zatlary şu siýasatda şeýdip neme diýerler balyk ýa bir zatyn neme dip ýa şu ostrowgly diýer da, ostrowglylaryndan sypjak bolup başgaça zat edip çykaryp aýtjak bolup çıkış edip başladym da. Ýöne şundan başlap gönümde näme bolsa şonu çıkış edip başlaýan. İsleýäňizmi, islemeýäňizmi, ýakýam, ýakmaýam, men işim däl. Maňa Hudaý tarapdan ýürek beripdir, Hudaý tarapdan dil beripdir. Şu aýtjam. Gönümdäki. Gönümdäki näme zatlar aýdasym? Ine 2022. ýyl geldi. Türkmenistana. Köpsi täze ýylyň eteginde oýnaşdy bir täze ýylda 2020. ýylda gowluk gelerdi. Ýok, gowluk gelmeýär. Sebäbi baş tutanyňyz, şu baş tutanyňyz, guraýak diýes, guş kelle diýeniz, şu öňküligi. Türkmenler aýdypdyr ha. Kurtäni täze giydirseň hem şu köne gelinligi diýipdir. Şu bizim Türkmenistanymyz şu köne bir zat. Ýöne göz boýamak. Düýün Watan programmany çykyş edildiğini gördüm. Marvel aýaty bardyr. Bir sin ediň ha. Adamlara muja ya bu öz özüne bir gowluk berýär. Goýun sürüni sereden goýun sürün. Sanajak goýun wagty. Men pikirimçe şu owalardan ýygnapdyrlym ha bar goýunlary. Şu tarapda. O Alabaý bilen daş töründe ýören o oglanjyk çopana meňzen ha. Bu düşünen ak bu näme de otyr. Halky gözüni boýajak bolýar, halkdan inam aljak bolýar. Sebäbi näme üçin bu inam aljak bolýar? Sebäbi gapana düşdi. Öz samsyklygyny, hakyky samsyklygyny, gedemsizligine, girilligine, hakyky äskermeçiligine başga adamlar. Gapana düşdi. Siýasatda gapana düşdi. Türke inanyp Türkde gol çekişdirip gözeçilik edarasyny turanda bolýady. Orsaýda indi ýallaklap ýugurup barýar. Näme üçin? Sebäbi oňa habar gelip otyr. Tiz arada Ukraina uruş başlanma mümkin. Uruş başlansa Orsiýa şota aýdyp girip alsa boldy ýeterlik. Utulýam, utulmaýam tapagy ýok. Şu öz ädimini indiki ädim Türkmenistan Orta Aziýa nemelere, ýurtlara girjegi belli. Türkmenistana girmem gerek de. Halk şonu ýigrenýär. Bu guraýa, guş kelläni. Ýigreninem görünüp tura. Biri gelse boldy, elini göter ýelleşeýdik. Ura dip dawaý. Şu Berdimuhamedowlar ýykmaly bolsa birinji şolar Türkmenistan. Näme üçin? Şu men ön kaýdan zatym, gedemsizligini, äskermeçiligini, guş kellesini, halky lowurdap duran halky şu gül ýaly ýaşatmaň ýerine bu Türkmen halkyny, Türkmenistanlary bara ýeriň aşagyna gömdi. Şu 2 ýylyň içinde näçe adamlar öldü. Şu Covid dip. Hälem boyuna alanak Türkmenistanda Covid ýok.
Yöne barıp otaydı. Rus Federasyası'nda sağ olsun ay diye. Biz hemmemize ukol vurduk deyip Türkmenistan privivka ettiler. O zatları açaça ayda neçe adam privivka aldı. Neçe adam satın aldı. Neçe adam o privivkan bozulan sırov geçenlerini aldı. Neçe adam öldü. O zatlar aytmalı o zatlar. O zatlar aytmıyor. O zatlar aytmıyor. Türkmenistanlar. Biz jyk var 3 ýyldan bäri aýda otys o hojalykda ogurlygy hemme ähli pudaklarda ogurlygy aýda otys nädip ogurlaýarlar nädip goýarlar ýöne täsiri ýok. Täsiri ýok. Halky äskerana o näme üçin äskersi halky gowy halky hormatlasa döwlet halk üçin diýse näme üçin Türkiýedäki adamlar sırov geçen pasportla bilen ýörler. Käwlerin pasportları ýok. Näme üçin sırov geçen täze pasportlaryny täzesini bermeň ýerine stamp goýýarlar. Näme üçin bizim studentlarymız öle otyr. Ýakynda aýtdym Çebaksarada öldü diýip. Indi Belarusiýada ýaşajyk bez gidipdir. Näme diýin? İmansızlığımızdan imanımız ýok. Biz hemme zatdan gorkýas. Dinden gorkýas. Hökümetden gorkýas. Goňşydan gorkýas. Bir zat aýdyp bermesin. Agyny garyndaşlyk bilen kesdik. Gepleşmeýäs. Ýana dogrymy? Bir zat aýdaýmy. İnam ýok adamlar bir ýöne. Näme üçin? Şu rejim şu zatlary döret. Bir topur pankellelerin gepini dinleýäs. O ýewreýler günäkär diýip ýa-da hiç kim günäkär däl. Biz özümüz günäkär, Türkmenistanlılar. Biz özümüz günäkär. Şu zatlary ýol verenmişiz. Köp saýdy biz palan edýäs, biz balan bizi öldürjekdiler. Malan hiç kim öldüren aklar. Siz özüňizi öldürip otyrsyňyz gorkuňyzdan. Siz özüňizi gorkaga. Başga diýip bolana gysat. Bir topur çykýarlar kahuda diýip aýdýanlar. YouTube bala diýip gepleýler palan etmeli, özleri bir näme etdiler. Gepden başga. Muny etmeli, on etmeli, hemmesi aýdyp bilýär, muny etmeli, on etmeli diýip. Hemmesi aýdyp bilýär o zatlar. Hazar deňizde suw kän, halkda gep kän. Çıktıňda görkeziň näle etmelidir? Men näçe çıkış edende açar verin adamlara çıkış aýtsaňyz, çıkış etseňiz açar verin adamlara. Açar diýende nädip öz azatlygyny alma. Bolar bolmazlyk zatlar aýtma. Şunu çelli partizanlar hereketi, işindäki partizan urşolar bir netije berip otyr. Şunu çelli şol partizanlardan gorkup otyrlar. Sebebi näme üçin? Partizanlarda gep kökende. Olaryň gepi Türklerde ateş diýemi. Türkmençede ýangyş diýemi. Başka gepi ýok. Bir düzünçülük etdiňmi? Al eline. Şo zatlardan başga ýok. Aýlaç ýok. Başka ilacı yok. Özleri çıkıp diye falan diye. Yönü özleri başka yürekleri yok adamların. Şu YouTube'a çıkıp aytma. Şu zatlara. Olur başka usulüden başka nemedip takıdı vay diyorlar. Aydın ay mert olun. Mertliğiniz yok aslında. Kaçmıyorsanız emniyet. Mertliğiniz yok. Min gezek ben ayyen. Size doğrusunu ayyen. Sizin inanman gayta bana YouTube'da çıkış demeyende komentarımı söyleyiniz otur. Siz ana özök blogger çıktı arkayı. Bana government yaktı oğlunu. Dalban sövünüp ayttı o. Başpala palan baş deyip. Degradant deyip. Her hili zaten. Näme şunun komentarlarında yazanız asız. Palan deyip. Sebebimiz özüňizden yazıp Türkmenlerin arasında samutürjdat ediniz. O ni dalёкий.
Nidalyoki bara nemeler, değil. Haysi millet öskidi. Öskiden millet şu Targolyany, Sövdany oňaryn, başga milletler. Özle olaryň arasyny öz göwnü bara şeýip görer, döşün görkezip gören millet ösi. Bizim türkmenler haýsy ýere barsaň, bagyşlan, türkmen adyny aýtmaga utanýar. Indi şu ýyldan başlap men aýtjam aýdym. Diýjem diýen. Ýakymy, ýakmaýmy diňlemäň. Allah can Hudaýjan ýol berse, bara Türkmenistany alarys. Men başga usulny bilemem. Ur Türkmenistan almaly diýip hasap. Sebe başga usully bir topar baklanlaryň getleri. Bla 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 diýen. Türkmenistany almaly. Öz eline. Öz eline diýende özüňiz bilýäňiz näle almaly. Sağ olun. Indiki duşumuza çelim.